Hakka suresi. Hakka suresi Mekke'de inen sürelerden ol 52 ayattan ibarettir. Ol adını ilkinci ayatda agdalayan Hakka sözünden alandır. Ol anık hakikat, amala aşak hakika kıyamet diyen manini anladyar. Sürede öň yaşap geçen peygamberler inkar ederlerin başına gelen belalar yatlanıp, Kur'an-ı Kerim'in Allah'ın sözüdüğü peygamberin kapırların yonkayan töhmetlerinden daştığı beyan edilýär. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı bilen anık hakikat amala aşanna. Ol amala aşak anık hakikat näme? Sana amala aşak anık hakikatı kıyameti näme bildirdi? Nireden bildin? Semud ve Ad kavmi kıyamet gününü yalan hatapladılar. Biz Semud kavmi güýçli bir çirkin ýiti ses bilen helak edildi. Ad kavmi bolsa guruldulu aptpan turdan yel bilen helak edildi. Allah ol yeli olaryň üstünde 7 gece 8 gün ýergiderli öňsürdi. Hatta sen ol kavmi içi boş hurma töňgeleri ýary yere serilen ýagdaýda ýatandyklaryny görürdin. Biz sen hey olardan galan bir alamat görýärsiňmi? Bir gawun ondan öňküler we şäherleri agdar düňder edilen yer ýuwdan Lut kavmi hem Allah şärik goşup günäkar bolup geldiler. Olar özleriniň perwerdigarynyň ilçisine garşy çykdylar. Ol Allah hem olary aýlygans azap bilen tuttu cezalandyrdy. Taqiq Nuh'un döwründe suwlar joşan wagty sizi ata-babalaryňyzy howpsuz gemide biz ýüzdiripdik. Onu size awrat bolmak üçin hem de eşitjek kulaklar gowy saklasınlar diýip beýle etdik. Biz haçan sura bir gedek güýçli üflenelende yer we dağlar yerlerinden galdyrylyp bir-birleri bilen çakışdyrylyp bir darba bilen derbidagyn edilende şol günne uly hadisa amala aşar kıyamet kopar. Asman ýarylar ol günne ol asman gowşap ejid bolar. Ol gün perişteler asmanyň daş töwereginde bolarlar. Ol gün seniň perwerdigaryň arşyny bulardan hem ýokarda 8 perişte göterer. Ol gün siziň eden ähli işleriňiz Allah'ın öňünde görkezler. Hatta siziň eden hiç bir işiňiz hem giýliň galmaz. Ol gün hasap amal kitaby sağ tarapyndan berilen kişi şahatlanyp, "Ine hasap kitabym, gelin okaň. Men öz hasamy gowşakdymy bilýärdim" diýer. Biz ol hoş we bagtyar ýaşaýyşyň içindedir. Bişen miweler ele ýakyn ören beýik jennetdedirler. Olara geçen günleriňizde eden ýaxşy amallaryňyz üçin işte bilen iň içiň diýler. Emma hasap amal kitaby çep tarapyndan berilen kişi gynanyp, "Maňa haýp bolsun. Käşke bu kitabym berilmesedi. Käşke hasabymyň nämedigini bilmesedim. Käşke ölüm iş bitiren bolsady, onuň bilen hemme zat gutarsady. Mal mülküm maňa peýda bermedi. Ähli güýjüm menden ýok bolup gitdi" diýer. Allah dogdak sakçylaryna şeýle emir berer. Onu tutup daň, soň hem dogdaka atyň, soň onu 70 arşyn uzaýlygyndaky dynjyradan. Sebäbi ol beýik Allah iman getirmedi. Ol özüni we özgeleri garip gasarlar doýurmaga höweslendirmedi. Inni onuň bu ýerde dogdakda dostu ýokdur. Oňa dogdakylaryň iriňinden başga tagam hem ýokdur. Onu uly günä edenlerden başga hiç kim iýmez. Ýok, siziň görýän we görmeýän älemleriňizde katam bolsun. Bu Kur'an ören hormatly ilçiniň getiren sözüdür. Ol bir şahyryň sözü däldir. Siz nähil ad ananýarsyňyz. Ol bir jadygoýyň hem sözü däl. Siz nähil ad pikir edýärsiňiz. Ol kitap älemleriň perwerdigary tarapyndan inderlendir. Eger ol ilçi biziň adamyzdan käbir sözler toslasady, onu gudratymyz bilen tutup, soň hem jan ýeňse damaryny kesip taşlardyk. Siziň hiç haýsyňyz hem muňa päsgel berip bilmezdiňiz. Taqiq ol Kur'an takwalar üçin bir öwüt nesihatdyr. Elbetde biz içiňizden käbirleriniň ony peýgamberi yalan hataplandygyny bilýäris. Taqiq ol Kur'an kapyrlar üçin kıyamet günü uly bir puşmanlykdyr. Taqiq ol kıyamet anyk bolan hakdyr. Biz sen perwerdigaryň beýik adyny tesbih et, ýatla.